Tölög ýagdaýlary, üniversitetlerde tölög açykda ýagdaýlary nähil bolýar. Haýty ştatda okumak has amatly, nasoralar fed okudan soň Amerikada nädip galmaly mesele. Bu nedeni Türkmenistanly däl, bu topar ýurtdan gelip edýän gatken siz kabul almak şansyňyz, ýa-ni mümkinçiligiňiz gaty gowy derejede. Aýdamda meselem Amerikada Harvard Üniversiteti we Columbia we olaryň ýyllyk tölegi Salam mehriban dogonlar, ağalar, inler, uyalar, salaman atıyormuşsunuz. Bugünkü sanımızda biz öňün belläp geçişimiz ýaly Amerikadaky oku meselesini ele alar. Yani Amerika nädik gelmeli, haýty vizalara tapşyrmaly, geleniňizden soň näme etmeli, bärde okanyňyzdan soň nirlerde soň işläp bolýarmy, Amerikada işlemek üçin galyp bolýarmy? Bu soralara jogap bermek üçin bizim mehmanymız aslında biz olara mehman bolup geldik. Şu wagt olara Türkmenistanda sanyja yaş professorlaryň biri bolan Bayrammurat Saparow bilen bilelikde söhbetleşip bolar. Olar Amerikada 16 ýyldan gowrak wagtdan beri Amerikada ýaşap ýörler, işläp ýörler. Şoň üçin bu soralar aslında siziň soralaryňyzy biz oňa soramakçy. Özüňiz arada bir gysgaça tanadaýsyňyz. Hoş geldiniz. Geleniňiz üçin köp sag bolun. Hawa ýa-ni gysgaça tanıştyranyň ýaly adım Bayram Saparow, Bayrammurat Saparow ýöne köpden bar Bayram Saparow diýip geçýär. Aslym marly, özüm santyk sevin savhoz diýen owasyndan, özümçilik owasyndan. O ýerde ilkinji 5-nji, 6-njy klass etsenli okumy şu ýerde tamamladym. Ondan soň Türk mektebine okuwa girdim Bayramaldaky. Ol ýerde de 3 ýyl okudum. Ondan soň Aşgabatda, Başkent we Trudadol mekteplerine geçtim. Sebäbi biziň himya olimpiada gruppamyz bardy. Şu ýerde hemme Türkmenistan boýunça olimpiada gatnaşaklary ýygnaýadylar, taýynlaýadylar. Şol olimpiadalara gatnaşmak üçin Aşgabatda geçdim. Soňky 2 ýylymy Aşgabatda geçirdim. Trudadol mektebinden 2001-nji ýylda gutardym. Ondan soň okumy Orfiyette, Moskvada, Lomonosov adındaky üniversitetde okudum. Şoň netijesinde indi gepiň tümüne şurik geldim-de, şurik gelenime 2006-njy ýylda geldim. Olam 18 ýyl bolýar, birazajyk düzeltme berýän, 16 däldi 18 ýyl. Men gelenden soň, men gelen wagtlym 16-dy, 2 ýyl geçdi 18 bolýar. Doğru. Ondan soň şondan bäri indi şol alym bilim oku uğruna geçtim. Indi beýleki biznes bolýar, nebit gaz ol pikirleri bir gapdala aýyrdyk. Şondan bäri indi şu ýolda. 2006-njy ýylda geldiňiz, 2006-njy ýylda geleniňizden soň bärde. Şu wagt siz ýa-ni belläp geçişimiz ýaly Türkmenistanyň iň ýaş sanaýmalçy professorlaryň biri, kimya professory. Ve Amerikadaky üniversitetlerde de işlediňiz. Bundan öň şu wagt Oklahoma Üniversitetinde işleýäňiz. Bundan öň näde işlediňiz? Men indi şol PhD derejäni University of Delaware diýen bir üniversitetde aldım. Ondan soň 3,5 ýyl Oak Ridge National Laboratory diýen bir ilmi institutda işledim. Eger bilýänler, näser etýänleriň arasynda bilýän bar bolsa, Manhattan proýekti bolan döwründe Amerikanyň Manhattan Project şu atom bombasyny düzmek. Şol döwürde Amerika bir topar ilmi institut açýar. Şol proýekti diýilmek üçin şol 40-njy ýyllarda, 1940-njy ýyllarda şu döwürlerde açylyp ullukan bir ilmi merkeze öwrilen. Bular arasa energiýa meselesi, indi ýa-ni hastalyklar, keseller, viruslar hemme urdan işlenilýär. Ol ýerde ýara işken gidilen o. Şol ýerde 3,5 ýyl işledim. 2011-nji 2014-nji ýyllar arasy. Ondan soň Duke Üniversitetinde ýene bir postdoktora diýip bir tejribelik möhleti bar. Şoň üçin Duke Üniversitetine gittim. Ol ýerde de 2 ýyl işledim. Duke Üniversitetinde biomedika uğurlar gaty belli Amerika boýunça. Hatta o taýnyň olaryň bir medical school'u bar, saglyk merkezi bar. Amerikadaky iň güýçli 3 saglyk merkeziniň biri bolup tanalýar. Meselem Harvard'ınky ondan soň Duke'nki ýene biri bar. Gara şol ýerde 2 ýyl işledim. Ondan soň owarman 2014-2016-njy ýylda da öz gruppamy, öz ilmi gruppamy gurmak üçin bärik Oklahoma ştatynyň üniversitetine geldim. Şondan bäri özüm işe başladım, professor bolup, hemem öz ilmi gruppamy gurdum. Törem üstünlük arzu edýäs. Bundan soň işleňizde Türkmenistanyň arasynda men oňarda Türkmenistan işleýän döwrümde de okuwçylary Türkmeniň arasynda da Amerikada ýaşap ýören, işläp ýören professor derejesinde yaş alımları, professorları bar diýende çağılan göz ýalyk gidýär-de. Şoň üçin olar üçin aslında aýratyn bir
näýlisi kap. Bir misal oturýarys. Men 10 ýyl okuw gutardym, ýa-ni ýyl okuw gutardym Türkmenistana. Men Türkmen Amerika okuw elefim belä. Haýsy wiza görüşleri bar? Bakalavr derecesi ýa-da magistratura derecesi tapady ýok. Esasany bakalavr derecesi boýunça näme şertler bar, näme etmeli? Indi yaşlar okuwuny gutaran soň bäri okuwa girjek bolsalar F1 diýen F1 viza görnüşini ýüz tutmaly bolýar. Bu F1 viza görnüşini alyp bilmek üçin I-20 diýen bir dokument gerek bolýar. I-20 diýen dokument hem inglizce I harpy, soň 20 bolýar. 20. Onu göne okuwjaý, eger size kabul eden okuwjaýynyň göne özi berýär. Şonuň üçin indi eger okuw gutarp barýan ýaşlar bolsa ilki bilen şol I-20 dokumenty nereden, haýsy ştatdan, haýsy universitetden näme okuw uğru boýunça aljaklaryny, bu zatlaryň hemmesiniň planyny jikme-jik düzmeli bolýar. Mysal üçin meseleniň maksadyň özi diňe men Amerika baryp ýetsem bolsa birazajyk ýüzlöý bolýar. Iň soňunda 4 ýyllyk, 5 ýyllyk okuw okuljak bolsa haýsy okuw, haýsy uğur, haýsy professiýa, haýsy iş, bu zatlar pikir edilmeli. Indi men özüm şonu döwründe kän pikir etmändim. Menim gyzyma seretsem, sersalsam, şol ýalňyşlygy edipdirin. Ýagny men himiýa olimpiadalaryna gatnaşdym, indi men himik bolmaly diýen bir şeýle sada pikir bilen okap gitdim. Allah'a şükür hemme ýagdaýym gowy, şu wagt nalyncym ýok. Welin ýöne şu taýda bir oturup bir pikir edip planlamak diýen ýaldatlar bolmandyr. Şonuň üçin ilki bilen ýaşlar oturup pikir etsinler. Indi okujak diýsem haýsy urdan okaýyn, näme üçin, nereden? Şulatlarynyň uly täsiri bar. Meselem pul ýagdaýlara da täsiri bar. Şu okujak okuwuny karar beren soň şol okuwdan çaklyk we I-20 dokumentlerini alýarlar ýaşlar. Ondan soň şol dokumentleriň esasynda viza görüşmesine girýärler. İlçhanada, meselem Aşgabatdaky ilçhanasynda Türkmenistanyň. Ondan soň F1 vizasyny alyp gönü gelivermeli. Nähil resmi namalar? Indi Feridin köplönç Amerika gelýärniň arasynda siziň belli geçişiňiz ýaly bir bakalavr derejesini okujaklar ýa-da magistratura derejesini okujaklar bar. Siziň şolar aýry-aýry diýip biram kursa geljekler bolýar. İnglis dil kursa geljek diýip 3 ay, 5 ay tomsy, näzatan men tomsy bolan üçin şolary aýry-aýry bakalavr derejesi, magistratura ýokary derejesi, doktorantura, magistratura derejeleri we kurs, dil kurslaryna nähillap nemeler bolýar. Indi dil kurslarynyň başlaýly ilki bilen beýleki bakalavr, magistratura beýleki okuwlar okumak üçin dil ingliz dilini bilýänligiňi we güwäge etýän bir egzaminiň netijesi gerek. Indi ingliz dili ýok bolsa, eger ejiz bolsa, onda göne dil kursyna gelmeli. Dil kurslary hem pullu dil kurslar. Käbät habarlaşýarlar, men bilen muty ýokmy kaýyn. Amerika kapitalist ýurt, hemme zat pully. Dil kurslaryň bary pully. Şolaryň meselem universitetleriň öz dil kurslary bolýar. Universitetlerden aýry guramalarym dil kurslary bolýar. Ýöne şuňaly okuw tipli guramalaryň. Şolaryň haýsy birinem bolsa çaklyk hatyny bilen I-20 dokumentini alyp bolýar. Şoňa dil kursyna gelip bolýar. Dil kursam käbir adam üçin diňe 1 ýyllygam ýetdi. Käbir adam gaty pes derejeden başlaýan bolsa bir näçe ýyllyk gelip okumaly bolýar. Ondan soň beýleki okuwlara, meselem bakalavr derejesine ýa ýokary beýleki ýokary okuw derejeleri üçin şol egzamenler bolýar, TOEFL diýä, IELTS diýä. Şolar ingliz dilini bilýärmi, talip bilen okmy, şonu ölçeýän egzamenler, şolaryň gowy netijeleri gerek bolýar. Meselem näçerek bal gerek bolýar? SAT-de, SAT diýerler, SAT ýa-da IELTS-de. Dogrusu men IELTS bilen TOEFL-dan habarym bar. IELTS onun bir näçe gerek formatyny ütgetdiler. Ýöne misal üçin biziň universitetimizde iň pes diýende bakalavr derejesine ýa magistratura aspiranturasy üçin 6,10 6,5 gerek bolup durýar. Indi 6,5 diýende aslında şol egzamenleriň ütgeş bölümleri bolýar. Listening, reading, speaking, writing. Şolaryň umumy hemmesini goşaňda näçe bolýar, sredni näçe bolýar, 6,5 bolmaly minimum. Şondan pes bolsa, onda kynçylyk. Biziň universitetimiziň ýagdaýy şu. Beýleki universitetleriň sanlary ütgeş bolmagy mümkin. TOEFL egzameni üçin
Yeni danim hem goşoňda şol listening, reading beýleki böleklerini 80 bolmaly. Edil häzirki TOEFL boýunça. Başga da käbir universitetler Duolingo diýä başga egzaminler hem kabul etýärler diýip eşitdim. Biziň universitet esasan IELTS bilen TOEFL derejetinde. İngiliz dilini görkezmek üçin. Şolar bolsa, şolar eger Türkmenistanda ingliz dili eýem ýagdaýyňyz gowy bolsa, onda gönü şol egzaminlere girip, gönü bakalavr derejetini ýüz tutup bolýa, ýa-da magistratura, aspirantura, ýöne ingliz dili ejiz bolsa, onda dil kursyna gelip almaly. Yani hormatly adamlar, eger siz näçe uğruňyzda ýaryp barýanym bolsaňyz türkmençe aýdamyzda, dil bilmeseňiz Amerikada hiç saat edip bolany, köpden soraty dil bilmeli bolýaňyz, dil bilmek üçin hem ýani bayramaňa aýdýaly, TOEFL ýa-da IELTS egzaminlerine girmeli. TOEFL'da 80'den ýokarda bolmaly. Käbir universitetlere bagly elbetde. Doğru. IELTS'de de 6,5'dan ýokary bolmaly ballary. Umma şeýle. Indi magistratura gelmek üçin hem şeýle, magistratura derejesine tapşyrmak üçin hem şo şertler bolýar, şo dokumentler gerek bolýar. Dil kursy oturan bolmaly, ondan A20 dokument tapşyrmaly. Başka? Siz haýsy uğurda magistratura, aspirantura etjek bir pikiriňiz bar bolsa, şoňa görä ýagdaýga tütkeşik bolup bilýär. Mysal üçin uğruňyz tekniki, nauçny uğurlar bolsa, ýa-ni fizika, himiýa, biologiýa, ya injenerlik uğurluğun biri, ya matematika bolsa, onda bu yerde universitetlerin köpüsü magistratura ve aspirantura pulsuz. Yani siz olara pul tölemek mecburiyetinde bolmaýaňyz. Hatta edil tersi, olar size stipendiýa berýär. Olar size işgär diýip aldygy bolýar-da, size şol laboratoriýada ylmy iş edýäňiz. Şolar mysal üçin men Amerika gelemde şol ýagdaý bilen geldim. Men universitetde okuw törp barýardım diýdim. Şo balgar professor bilen gürleşdim diýdim. Ol ýüz tut, sen dokumentlerini tapşyr, TOEFL'yny tapşyr. Bizden çaklyk al, I-20 al diýdi. Mundan 18 ýyl öň. Galanda adnam gaýry etme, bärik gel, sana aýlyk törärs diýdi. Şol döwür $2000 töregdi. Şoň üçin şeýle, beýleki uğurlardan eger magistratura, aspirantura etjek bolsaňyz, meselem ingliz dilinden magistratura etjek bolsaňyz ýa taryhda, onda stipendiýa ýagdaýy edil şo bir zat däl. Stipendiýa ýagdaýy. Azyrak petrak bolýar. Ya petrak bolýar, ya hiç almanym bolup bilýär. Ýa-da şoň ýaly kynçylyk bar. Ýöne dokument ýüz tutmak dokumentler tarapyndan seredende şo bir dokumentler ýene ýüz tutýaňyz, ýene de diliniň barlygyny görkezýäňiz we bakalavrdan bir ütkeşik ýagdaýy şo bakalavr okan döwrüňizdäki bahalaryňyzdan görkezmeli. Oňa transkript diýilýär inglizçe. Mesela siz bakalavr ýüz tutsaňyzda attestadyňyz gerek. Şo attestatdaky bahalary gerek. Edil şoň ýaly magistratura, aspirantura ýüz tutsaňyzda da bakalavr derejesindäki bahalaryňyz görmeli. Käbir ýurtlarda şol berilýän transkriptler ingliz dilinde däl. Onda şonu terjime etdirmeli, notarialny şonu zawirýat etdirmeli, tasdiqlatmaly. Ondan soň ýüz tutaýmaly. Häzir tölew meselesine aýry bir soraw geljek. Üniversitede girmek için hukman college okumalymy diýär. Amerika gelemde college acceptance diýip bir zat bar. College kabul etme derejesinde. Men madama şu üniversitet diýip pikir edýän, meni bärde şu college acceptance diýip bir zat bar. College üniversitet bilen deň derece tutulýar. Yani ondan bärdäk soraw, hani näme diýjek bolurlar? Üniversitede girmek için college okumalymy diýilende. Indi şol soraw özüňe maý düşünýärli Türkiş. Men düşünmegime azı kynrak, sebäbi men kellämde danym college bilen universitetiň tapawudy ýok. Indi men dogry düşünýän bolsam universitetler adaty ýagdaýda obычny kollegelerden ulrak bolýar. Hatta meselem biziň öz universitetimiziň içinde College of Engineering bar. Öz universitetimiziň içinde College of Arts and Sciences bar. Yani şuňaly ýöne college'da okumalymy diýende men onu şeýle düşündeýin. Bärde Amerikada community college diýip bir panyatya bar, bir ýagdaý bar. Olum näkil diýende arzan okuw diýip düşündirýär Türkmenistandan görýänlere. Ine häzir biziň universitetimizde okujak bolsaň gaty gymmat. Ýöne gelip ilkinji, birinji, ikinji ýylyny kiçiräjik
Üniversitet diýmeli college diýýäli kiçiräjik üniversitede göre okullar var. Şolara girýäňiz, okuýaňyz. Hökman etmelimi? Ýok, hökman diýen zat ýok. Ýagdaýyňyz bolsa, hem pul tarapyndan hem okuw derejeňiz gowy bolsa, gön üniversitede gelin gön okaň. Iň gowsy şo. Ýöne ýagdaýyňyza göre, men Amerika gideýin, öwrenşeýin, o taýda belki okuw ütköşükdir, ýa-da men öz ýagdaýyma käwar soraglarym bar diýseňiz, onda community college diýen bir kiçirek kollege'lar bar. Şolary ýüz tutup, şolardan çaklyk bilen I-20 alyp bolýar, şolara gelip okujak bolun. Ol ýerde ilkinji, birinji, ikinji ýylyňyzda okap, indi Amerika öwrenşeň soň gowy bahalar alaňyň soň, on soň beýleki ulurak universitetlere geçirip bolýar. Hemme alan bahalaryňyzy, derejelerini. College'lar berde şu community college diýäňiz 2 ýyllyk bolýarmy? Olar 2 ýyllyk hawa. Şo aslında Türkmenistanda da şu 2 ýyllyk college'lar bar aslında. Ha, şeýlemi? Hawa, kiçiräk Teknikum ýalrak hawa. Şo diýjek bollar diýen sorada. Yok, man şo gerekmedi. Bol indi gelelim gyzykly ýerine. Töleg ýagdaýlary, universitetlerde töleg we çykdagy ýagdaýlary näme bolýar? Özüňiz ýüz tutanyňyzda dil kursy üçin ýüz tutýan bolsaňyz, meniň bilýän dil kurslarıma çykdaجysy iň az diýende ýyllyk $10-12,000 bolýar. Bulam iň az diýip Amerika boýunça gözläp bir iň amatlysyny tapdym diýende şoň ýaly. Oň üstesine özüň nerede ýatyp turjagyň, nädip özüňi eklejegiň, eklen saklamak. Diň okuw puly. O diň okuw puly $10,000 ýetýär. Galan zatlaram goşsaň şeýle köpelip gidýär. Bu dil kurslary üçin college'laram aslında şondan men bilşim boýunça uly tapawdy ýok. Ýani community college diýilen 2 ýyllyk college'lar olaram arzan bolýar, kän gymmat däl. Ýöne arzan diýende dänim bu Amerikanyň tarapyndan seredende arzan diýip tariplanýar. Türkmenistan tarapyndan seresen gaty gymmat. Indi universitetlere gelenmizde, meselen bizim öz üniversitetimiz University of Oklahoma ýyllyk tölegi şu öz internet sahypasynda görüp bolýar. Şolara seretseňiz $27,000 ýaly görkezipdi. Okuw töleg puly? Okuw töleg puly, olam aslında o taýda bir takyk san aýtmak kyndyr. Sebäbi okuw töleg puly sen näçe tapak alýan her semestr, her çärek şoňa görä ütgäpdi. Ona belli bir aralyk berip bilersiň, mesela 27,000 bilen şeyle diýeli 20,000 bilen diýeli pesräkden alaly 35,000 çenli diýeli 20,000 ýyllyk diňe okuw puly. Diňe okuw puly şolary da oýnap durar. Barynda bir arzan şonuň eýdip arzan etdim diýende ne diýeli 18,000den 30,000 çenli diýip görkezäli. Iň bir arzan ýoluny şu biziň universitet. Görýänler şeýle ýadynda saklamaly da. Ol biziň universitetden hem has gymmat universitetler bar. Ene bir şeýle san kelläňizde bolsun diýip aýdamda, meselem Amerikada Harvard Üniversiteti bar, Columbia bar. Olaryň ýyllyk tölegi $90,000 çenli, $80,000 çenli diýip habar bar. Şu wagt täzelikde habara çykdylar, $80,000-$90,000 töleýän okuwçylar bar diýe. Muňdaşyndan özüňiz bir kwartira tutjak bolsaňyz, aýlyk çykdagylar olaram goşsaňyz, eger ýanynda bir adam tapyp, ýoldaş tapyp bile kwartira tutsaň da desеň, ýene de azyndan bir $10,000 ýylda gerek bolarmy haýyn diýip men çaklaýan. Iň bir ekonomly, iň bir isriwetmän ýaşaňda. Şonluk bilen gymmat bolup durýar. Soraglaryň ýene birinde. Inni magistraturada diýdiňiz ýa-ni inni şo taýp geleriň. Meselen biri magistraturaya söýle gelse, ýa ol bärt iş gärýän bolup gidýär daşyndan. Dogry. Inni olary stipendiýa tölenýär. Olara hawaşa teknik uğurlarda gelseňiz, mesela üçin fizik bolsaňyz, biolog bolsaňyz, şol uğurlarda gelseňiz, siz şol tölemeli 20,000, 27,000 onu tölemek size mecburiyeti ýok. Siz hiç zat töleňiz ýok. Tersine aýlyk size tölenýär. Biziň universitetimiziň, biziň fakultetimiz, kimya fakultetiniň töleýäni şu wagt aýda $2,200 tölenýär. Olam aýlyk bolup gitýär. Indi gelýän aspirantlar, magistratura gelenler, doktorantlar, olar 2-3 birleşip bir kwartira tutýarlar. Biziň ştatymyz Amerikadaky arzan ştatlaryň biri. 2023-nji ýylda iň affordable, ýani iň arzan ştat kabul edilýär. Hawa biziň ştat şoň bilen ekonom etse bolýar.
Yöne hazır $2200 beýleki käbir ştatlarda zor ýetdi. Mysal üçin Türkmenistanlar bilýändirler Gollywood nerede? Kaliforniyada. Şu taýlar gaty gymmat. Gaty kwartiralar gaty gymmat. Sen näçe 3-4 adam ol kwartira tutay, senin stipendiýaň 3000 bolsa da nem gaty kynçylyk. Şolar Amerikan okuwçylaram magistratura, aspirantura gelýänler köp saýty tamamdan pul soraýar. Şu universitetiň berýän stipendiýa ýetenok diýär. Edel Oklahoma'da ýetdi. Şonuň üçin öňe maýdyşymýaly. Eger ýüz tutjak bolsaňyz Amerika nire, haýsy şähere, haýsy ştada şu zatlar go planlanmaly. Bilmeli nirde gymmadrak, nirde ardanrak şoň ýaly. Dogry, hawa. Öldüm ýaşap berem diýip berýär. Inni men diýeli magistratura geldim ýa-da bakalavr derejesine geldim. Men daşyndan burada edip ýaşamaly ýankaýdyşyn diýerler we bärde ýaşamak kyn. İşleme ruhsat berýärler okuwçylara ýa-da nähili mümkinçilik berilýär şu arada. Indi resmi ruhsat, şeýle ruhsat bar. Eger senin F1 vizaň bolsa, ýa-ni F1 vizaň bolsa, onda diňe şol universitetiň kampusynyň içinde işläp bilýän. Mysal üçin nähili işler bar. Kitapxanada oturup şol kitap alyp gitjekleri kömek edýän ýa-da universitetiň diýeli nahar bişirýän ýeri bolup biler ýa başga şuňaly sadarak işler diýende şu taýyk studentlere alýarlar. Elbetde minimum aylık verip, pes aylık verip, diňe şoňaly mümkinçiligiňiz bar. Eger resmi iş etjek bolsa. Belli bir saat bar, meselem ortaça Amerikada bir dolu stavka 40 saat geçýär. Doğru. Ine bärde bilişime göre 20 saat ýaly berýärler. Awa, şu 20'den geçýän däldir. Sebäbi şeýle bir ýagdaý bar. Ýyl gelmek isleýän okuwçy kän bolan soň, şu F1 vizanyň ýagdaýlaryny her ýyl berkeldýärler, kynlaşdyrýarlar. Şol viza statusynda galyp biljek bolsaň, belli bir sanda sagat sapak almaly, belli bir sanda başga zatlar etmeli. Şol sapaklar alsaň hem hepde de 20 sagatdan kän öz boş wagtyň bolanok diýip bilýände. Dogry. Umuman hormatly adamlar, Amerikada okujak bolsaňyz, puluňyz bolmasa gelmeň. Dogry. Kynçylyk çekerdiňiz bolmasa, ýa-da käbirler men eşitýän, käbirler okuwdy gelip, okuwuny taşlap işläp berenlerim bar. Ýa-da olar kaçyp işleýändirler. Ýa-da okuw vizasyny ulanyp, şu vizany ulanmak arkaly galyp işläp, okuwuny taşlap işläp beren adamlaram oňaly nemelerim kän. Ýa-da statusyny ýitdiýär. Dogry, ol bärde şu wagt muny diňe Türkmenistanly däl, bu topar ýurtdan gelip edýän gaty kän. Aslında Amerikanyň habar kanallaryny açsaň, yurda ne şu ýylyň içinde näçe milyon immigrant ýerdi, näçe gaçyp işläp ýördi, tip habar gaty kän. Ondan soň men olaryň ýagdaýlaryny nähili bir durmuş hedil berýärmi olara bilemok. Heýle çaklasam hedil berýän däldir. Azandan minimum bir 10 ýyl bir aýaga durýança gaty kynçylyklar. Şoň üçin taýyn bolmaly. Esasanam aýalgyz maşgalary aýdasy Meliýada gelip soňundan kyn ýagdaýlara düşseň, bärde hosaryň ýok. Soň kyn ýagdaýlar bolup bilýärde. Umuman şoň ýaly etdiler diýip gurrunken, iň soňunda waka gutorýam, gutoranok, ondan men habarym ýok ýöne. Inni seseňiz beýlek sorum, inni ýa magistratura diýdiňiz, üniversitede tapşyrýaňyz we size meselem geçen aý diýdiňiz $29,000 ýyllyk berilýär. Elbetde bu ýerden tax diýen adam salgyt, ýyllyk salgyt çykarlan soň $2200 ýalyk bir dat öyle diýdiňiz. Ýyl aýlyk. Dogry. Magistratura gelenler. Nima üçin bir ýere güýt tutmalymy ýa şo gelen madyňa dokumentler tapşyraňda siz üçin ýam şo hödürlenýärmi? Mysal üçin size çaklyk berseler magistratura, aspirantura, göni şol çaklykatyň üstünde pul ýagdaýy ýazylýar. We eger siziň uğruňyz tekniki uğurlar bolsa, fiziki alymlar bolsa, göni üstünde hemme okuw puluny üniversitet ýapýar, stipendiýa da berilýär diýip üstünde ýazylýar. Diýeli sosial ýa-ni humanitar uğurlaryna gelsek, olarda ýagdaý nähili men dolu bilemok. Olarda stipendiýa almak kyn, olarda mümkin ýene-de siz öz töleňizi tölemek mejburiyetinde bolup bilýäňiz. Ýöne teknik uğurlarda gün üstünde ýazýar,
üç köşük bir başka online yani internetin üstülen başka programma yüz tutmak gerek gel. Misal üçün bizim üniversitemizin magistratura, aspirantura, doktorantura yüz tutyanlarının priyomlu komissiyanın başlığı özümdüm. Şul geçen heptaçenli 4 yıl şu komisyada işledim. Studentler yüz tutyalar, talipler avtomat eğer bizden kabul alıp bilse stipendiya da berilýär. Şoňaly. Onu hormatly adamlar eğer kimya uğru boyunça bilemek şu at kıyağdı näli. Yok, yüz tutsunlar. Eğer kimya boyunça magistratura ya da ýokary derejeli oku derejesini tapşyrjak bolsaňyz bayraman ha. Doğru. Tutup bilersiňiz ýanky kaýşýalak berden stipendiya alma meselesi. Şurada mümkün olsa men bir zady goşşasym gelýär. Sebäbi beýle soraw gelermi bilemokda. Sebäbi sorawlaryň köpsi magistratura bardy bol gitdi. Olen magistratura aslında öňkü eseriň terminologiýasy bolanokda Amerika. Biziň şu taqiqlama isleýän master programmasy we PhD programmasy we şu sorawlar master barada jogapladym diýip pikir edeli. Ýöne iň soňunda siz PhD etjek bolsaňyz, ýani doktorluk derejesini aljak bolsaňyz, doktorantura ýaly bolýar-da. Onda magistratura yüz tutman gönü PhD yüz tutun. Gönü doktorantura. Sebäbi gönü PhD eger masterın bolmasa da yüz tutup bolýar. Ve soru gatu esas meselelerin biri magistratura tapşyrmasaňyz Amerikada gönümel doktorantura PhD tapşyryk bolýar. Ve PhD alıp ýörkäňiz umuman ol derejeni almak üçin ortaça 5 ýyl gerek. Şu ilkinji 2 ýyly magistratura gitdi, mastere gitdi diýip hasap edilýär. Ýöne diýeli siz masteriňiz ba bolup ýeniden ýyl tutsaňyz PhD ýene-de 5 ýyl bolýar. Onda 2 ýyl okan ýaly bolýar. 2 ýyl master okan ýaly. Ondan gaýda magistratura okuman gönü PhD ýa-ni doktorantura tapşyrsa has. Dogry. Menem şeýletdim Orsetden gelemde gönü PhD ýüz tutdum, gönü gutardym. Men Orsetden gelemde Amerika 21 ýaşyndadım. 26 ýaşymda eýem PhD derejem bardy. Doktor. Arasında magistratura 2 ýyl sarp etmedim. Gaty möhüm meselelerin biri, gaty dogry aýtdyňyz o mesele. Gowmasat. İnglis dili pat kurslary nädip tapşyrmaly? Indi seredin biz Türkmenistanda oturan adamlar Amerika geljek bolsalar elbetde oku bulup ýollaryň biri, Amerika gelme ýollaryň biri. Ve köplenç 3 aýlyk tomsaky 3 aýlyk kurslara da tapşyryp gelýärler. Ýani aýtýaň diýär 10-12 miň dollarlyk çykdysy bolan okulara tapşyryp gelýärler. Elbetde hormatly adamlar bu okulara tapşyraňyzda da bärden çakylyk alaýan ýagdaýyňyzda da konsulluk viza bermän bilýär. Doğru. Yani hukman garantisi viza berýär. Hatta magistratura derejesinde bolsaňyz ol gat feýrek. Aslında feýrek. Beýle ki okuwlar mysal üçin ilçixananyň hawary bar, nähili okuwlardygyndan. Mysal üçin siz çakylyk aldyňyz, 20 dokumentlary aldyňyz, ýöne alan okuwňyz näme diýen, men endi gödök bolarmyka etspisiginde ady ýok ýa-da etspisiginde hiç kime näwelli, bul kimle düýün döredildimi, ýa geçen hepdemi, ondan öňkü aýmy belli däl. Şoňaly şüphesi bolsa şo taýda konsul vizany bermän bilýär. Ýa-da pikir etse baýbamyň tölega 30 000 şul talibim 30 000 berjek adama meňden ok wagt diýip bir şüphesi bolsa bermän bilýär. Ýöne eger siz PhD ýa master'e gelýän bolsaňyz o çakylyň üstünde bu adamdan hiç pul gerek gel, okuw pulu nol. Diýip ýazsaňyz aýlyk töleýär diýen soň o taýda pul mesele ýok. O taýda onsoň gatul kömek bolýar. Şoň üçin magistratura da aspirantura ýüz tutýanlardan viza alyp bilmedigini men eşitmek Türkmenistandan o başga ýerden bagyrdyr. Öňrek olanyň biri Pensilvania Üniversitesinden çakylyk alypdyr. Soň 3-nji gezek girenne kabul aldy. 2 gezek emedildi, kabul edilmedi. Baýba. 2 gezek. Onda men özüm bir hawar men girdim. Maňa gönü berdiler. Esasan bir ulguruňam bolmady. Hatta konsul aýtdy, Delaware Üniversitetinde men özüm aslym Delaware'li. Şo taýda bir restoran bar, go çişlik pişirýärler. Şoňa gidip söz berseň, şo çişlik neme, şol ýerden iýjeňi gönü viza bereýin diýip degişdi. Menem aý bolýar diýdim.
Indi şu ayda oturuşuma şu gidip restorandan çeşitlik yemedim. Yadıma düşüp acık utandım. Indi men gitsem mi? Nomadama söyle. Yo, buram halal mı eti bellem del doğrusu. Şoň üçin. Yani ol değiş şart boşlay, ol çeşitli üçin bana vize vermese yaman ters bolar. Oy nedendir o? Awa. Okumak için esas mesele ýa aýtdyk. Amerikada okumak adamlar, hormatly adamlar gaty gymmat. Ýa kaçym diýalak, Amerikada da 50 tane ştat var. Aslında kenrak, Hawaii'nin da boşdan hatım köpelýär. Ýöne 50 ştat diýip kabul edilir. 50 ştatdaky her ştadyň töleleri başgaça, gymmat ýer bar, ardan ýer we ardan ýerlerden biri Oklahoma. Şäher, ştat, haýty ştatda okumak has amatly, ya da haýty ştatda okumak geljegi üçin, studentin geljegi üçin has maslahat berýär. Indi ben özüm doğrusu bakalavr üçün gelmem soň, nähil bakalavr üçün ýagdaýlar onu kän habarym ýok da, men özüm professor bolup üniversitetlerde işlem soňum, menden has bu temalarda bilgili ýaşlar bardyr diýip çaklaýan. Ýöne men dogry düşünýän bolsam, türkmenleriň arasynda, şu bizinkil ýurtlaryň arasynda en bir meşhur populярny ştatlar Texas, Oklahoma'dan elbette ýöne kän türkmen okuwçy görem. Ýok, Türkmenistan, Oklahoma diýildi, hiç kim eşden atdy. Ýöne umuman ýan kaýdyşymyz ýaly el ýeterli hemme zat. Texas'tan. Texas'tan adyçyk el ýeterli ýöne Texas hem ullukan bir ştat. Amerikanyň en ulu bir ştatlarynyň biri. O taýda üniversitedem kän, college'm kän, her hil mümkinçiligim kän, ştadyň özüm uly, özüm demir gazyk ştatlar däl, ýagny sowuk däl, ýyly. Şo zatlaryň hem täsiri bar da, öýler, zatlar, kwartiralar hem has amatly. Mysal üçin demir gazygyna gitseňiz, Amerikanyň New York we Chicago ol ýerlerde kynçylyk çekip bilersiňiz. Hem sowuk, hem kwartiralar hem gymmat. Ýöne Chicago'dan hem türkmenler epeslice bad diýip bilýän. Indi käwagt mesele şuňa gelýär, diýeli Oklahoma'da hemme zat el ýeterli kwartira. Ýöne indi şol gapdaldan işlejek bolýan ýaşlar üçin nähili iş meselesi diýende şäherleriň özleri bärde bu ştatda kiçirak bolansaň mümkinçilik oň haldal. Ýöne New York'a gitseň, Chicago'ga gitseň hemme zat gymmat. Ýöne gapdaldan ona deň, buna deň diýseň, ol ştatlarda millionlap adam bar, her hil zat bolup ýör. O taýda legal zatlar hem bolup ýör, nelegallar hem kän. Indi men çaklaýan ýaşlar şoň ýaly ştatlar halaby biler, sebäbi iň soňunda gapdalyndan işlejek bolsa kanuny seretmän. Ya da uzagyndan okuwdan soň galyp karýerasyny şo taýda dowam etjek bolsa, olam bar. Ýöne men indi beýle soro gelermi bilemok da türkü. Şoň üçin göni bir zada aýdaýyn. Men öz owadaşlarym, ýaşlar menden maslahat soranda, ýa garyndaşlarym olara aýdanym şu boldy. Bakalavr derejesi üçin Amerika gelmek size şeýle möhümmi? Ya dil kursu üçin Amerika gelmek size şeýle möhümmi? Görüňämiň töleglerini iň arzany diýende $10-12 000. Türkmenistan üçin ýük. Türkmenistan üçin. Men diýen olara siz başga ýurtlarda, amatly ýurtlarda, indi Türkiýe bolsun, Orsiýet bolsun, ýa Hytaý şu wagt beýleki mümkinçilikler kende men bar variantlary bilemok Ýewropadaky ýerler. Gidip şol ýerde amatly okuw bolsa, okap ýöne gowjak homaly. Şo taýda gowjak otursaňyz, uruňyz fizika, himiýa, biologiýa ýa teknik urlar, inženerlik, kompýuter, matematika bolsa, onsoň bärik magistraturaya, doktorantura ýüz tutsaňyz, stipendiýaly, tölegsiz gelýäňiz. Biram iň gowzady PhD alanyňyzdan soň gönü bärde green card'y ýüz tutup bolýar. Gönü. Olam lotereýa däl, ol beýleki bugün çykarmy, çykmadymy, täle. Aslında şu lotereýa maýyn dördü. Şeýlemi? O lotereýa çykýan biz köpsini sereşdirdik, bizim tawşyrandamyň işleri çykmandyr tek. Men seredem o, sebäbi men de idarlamak da ýöne täle namaňa seretdirip birine o taýda okudyp, çüftürdip, o ýyldızlar gabat gelip, ol däl. Elinde PhD bolsa ýüz tutýan we green card'yny alýan. Şoň üçin men öz owadaşym talantly ýaşlara aýdanym, başga ýurtlarda da okap bakalavr alyp bilýäňiz. Men özüm dogrusy düşünüp bilemok. Nädip şol okuw pulunyň ýüküni özüň tapyp, gapdalyndan işläp, özüň ekläp, şonu edip bilýänler bar diýip men kän eşdýän, ýöne men şoňa gowy düşünüp bilemok. Gaty kyn durmuş bolmaly diýende.
Atqin. Sizin maslahatınız bakalavr derecesini, yani 4 yıllık üniversite derecesini haydan bolsa bir yerde go edip gutorup derece bilen gutorup soň bäri katta magistraturada da däl doktorantura derecesine gönümmel tapşyrsaňyz bärden stipendiýa alýaňyz we ol has goýulýamak bolýar. Iň soňky arzuňyz Amerikada ýaşap işlemek bolsa, şonuň bir legalny ýoly bar, şonuň bir kanuny ýoly bar. Onu goýjy okaýaňyz, gelýäňiz, magistratura, aspirantura, PhD üçin gelýäňiz, alýaňyz, bolly. Green card, green card'a tapşyryp bilýäňiz. O green card'a hormatly adamlar biziň şu wagtky lotereya ýa green card däl. Tapşyrandan soň çykýar sana. Nemeden o belki ýanky diýer lotereýdan ýok, neme diýerler. Men green card oýnadym, utdum demetdim. O taýda bu ýerde oňaldat ýok. Doğru. PhD'ni gutoran, doktoranturan gutorandan soň gönümmel green card'a tapşyrýan, green card'dan sana çykýar, ondan soň bärde uzak mahlukly galyp işlemäge mümkinçilik bolýar. Eger soralar gutoran bolsa ýene bir belli etsem bolar. Hawa, elbetde. Ine men ýene bir etjek belligim şu wagt men başga ýurtlarda okan bakalavry, goýjak haň, soň bärik magistratura, PhD, master'e gelin diýen bolýan, görüp oturanlar käbiri ay bayram aýtmak ansat ol Lomonosov Üniversitetinde okudy, medallaram bady, bize okumagam ýüksek diýen bolmaklar mümkin. Men şolara şunu aýdasym gelýär. Şu wagt edil soňky 2-3-5 ýyllykda bir ütgüşki ýagdaý bar Amerikada. Men gelen döwürlerim PhD üçin Amerikadaky üniversitetlerdäki PhD okuwçylaryna seretseň 80% hindi bilen Hytaýdy. 80%. Den ýarsa Hytaýdy. Ne mysal üçin biziň gelen ýylymyz 40 sany PhD üçin okuwçylaryň bolsa 20-den käni Hytaýdy. Ondan ýene bir 10 nemesem hindi. Ondan men ýaly türkmen ol bul ýek tük içinde. Indi şondan men gelenimleri 18 ýyl geçdi. Ýagdaý radikalna ütgedi. Dolu ütgedi. Edil soňky 2-3 ýylyň içinde biziň hime fakultetimizde Hytaýdan bir adam ýa ýüz tutdy, ýa ýüz tutanok. Munyň sebäplerini girip oturjak sebäp politik problemalar wagt Hytaý bilen Amerikanyň biri bilen oňşanok. Biram Hytaýda şu wagt ýylat sany gata peseloti, ýaşlar ýok. Şu gepin tümü gelen bolýan şu biziň okuwçylarymyz üçin uly bir mümkinçilik açýar. Her ýyl üniversitetler biz 30 sany aspirant ýa PhD ýa master aljak diýseler, şol indi Hytaý bilen hiddüle dolanok. Soňky 4-5 ýylyň içinde biziň bölümimiz mysal üçin bir topar studenti Pakistandan aldy, Bangladeşden aldy, Nigeriýadan aldy. Biziň özüm men başlygym kam Türkiýeden bir näçe okuwçy aldyk, Azerbaýjandan aldyk, Täjikistandan aldyk. Ýagny näme diýjek bolýar? Garadan ma diýdim. Biziň bölümde ýokdy, ýene başga bölümde bar bolmagy mümkin. Ýene gepin tümü näme diýjek bolýan? Şol ýagdaý biziňkilere gowy mümkinçilik açýar. Siz hökman bir ýanyp duran üniversitetde okan bolmaňyzy hökman da Lomonosov bolsun ýa beýleki ýurtlaryň iň gowy üniversitetleri gowy okan bolsaňyz, ingilisçeňiz ýerinde bolsa, siz kabul almak şansyňyz, ýa-ni mümkinçiligiňiz gaty gowy derejede. Men şonu edil şu wagt bir şoňal ýagdaý bar. Şoň üçin men biziň ýurtlarymyzdan birini görsem aýdyň okuwçylar ýol tutsun diýen. Men biziň ýurtlarymyz diýende men özbeklerim biziňki görýän, gyrgyzlaram, Azerbaýjan Türkçesine bäde gezip gören soň bilýändir. Bäde türkmenler şeýle bir seýrek duşýan bolan Azerbaýjan görseňem türkmen saňa Amerikanlara soralýar, nirelip asy soraýarlar bolan. Türkmenistan ýa-ni bolan başla täden aýtdy. Türkmenistan ýa-ni, täden aýtdy. Türkmenistan eşitmändirler. Niýe dediğinden bilen oklar. Aslında Amerikadakylar köpüsi daşary ýurtlar bilen bagly şu bilýän şu Ýewropa käbir ýurtlar bar. Russiýa ýa-da ýa-ni Hytaý ýa-ni bilýän ýurtlar bar. Ýöne kiçiräk ýurtlaryň hiçsi bilinen ok, tanalan ok. 3-4 ýyllyk aýdanyndan soň üçin olar üçin Özbegistan ýa-da şu Türkmenistan hemme de şoňşolar üçin şowurdat. Dogry. Men üçin hem de şow boldy. Men bilmeýänim üçin dälde bärde türkmenler seýrek bolan üçin özümiziň körýäs, biziň kulturamyz, bir dilimiz, dinimiz hemme adymyz bar. Men üçin tapad ýok. Şol ýurtlardan men aýdyp Täjikistandan, Azerbaýjandan okuwçy getirdim. Türkmenistanda da tanayanlaryma aýtdym. Men Türkmen Döwlet Üniversitetinde tanayan molimlaryma aýtdym. Ýöne ýüz tutýan az sansyz üniversitet bar. Sanasyň sowak eken.
Şonu yaltanman görüp ýagdaýlaryny şu öz derejeňize görä ýyz tutsaňyz, legal ýol bilen gelýäňiz, stipendiýaly hemme zat ýerinde. Şonuň üçin okuwçylara näme diýesim gelýär? Höweslendiresim gelýär, okusaňyz gowy kan. Şundan okuwdan nan wadiýalerde çörek bar. Şundan ba marlylar nan wadiýa. Nan wadiýa dogry. Kimde marly bolup çykdy. Ha, şeýle. Umuman şeýle soralar goşok dadyňyz barmy başga aslında soralar sen okuwdan soň Amerikada nädip galmaly meselesi. Bu meselede ondan tekelçe diýdik nädip galmaly? Ýani eger PhD-den bolsaňyz, eger Amerikada galasaňyz gelýän bolsa green card'a aýdyşymy diýäl güni PhD-den soň green card'a tapşyryp bilýän, ondan soň isleýän ýerinde işläp bilýän. Men dogry bilemok. Most magistraturadan soňam şeýle ýagdaý bolmagy mümkin. Men onu dogry bilemok. PhD-den bilýän 100%. Näme üçin bilýän? Özüm şeýdip green card'ymy aldım. Eger başga bakalavurdan soň galjak bolsaňyz, birazajy gümürtük bolýar. Näme üçin diýende, edil bakalavur gutoranda şu F1 wizan gutorýa diýip bilýän möhleti. Ondan soň ýöne Amerikan hökümeti 1 ýyl, 2 ýyl şu F1 wizany uzatmaga ruhsat berýär. Onlarna OPT diýerler, ana açsak optional practical training diýip geçýär. Ýagny şu alan derejeňizi praktikada indi ulanyp bilýäňiz. Ýagny gidip şol alan diplomuňyz bilen 1 ýyl, 2 ýyl işläp bilýäňiz. Ýöne oňam möhleti belli. Olam hani müdümlük däl de 1 ýyl, 2 ýyl. Ondan soň ýene sora orta gelýär. Bolýar, men munam gutardym, indi näme etmeli. Şonuň üçin men pikirimçe aňsady bakalavryny nerede okuýanym bolsa, gowy gutormaly. Bärik magistratura, aspirantura gelýän açyk ýol bar. Men pikirimçe gowy ýol. Hormatly adamlar, ine şuňky mehmanyma Bayram Saparow köp sag bolsun aýdýar. Belläp geçişmediýäli. Sanlyca türkmen ýaş professorlarynyň himiýa professor Bayram Saparowla şu mehmançylykdadyk. Olam biziň gepleşigimizde mehmançylykdady. Şunluk bilen şu edek sanymy tamamlaýas. Nik samyda görüşýärçek. Hoş sag bolun. Gelýäňiz üçin köp sag bolun.